Vay vay. Bu magazinin ovadanlığına ya. Salam, Gurslar, Tücüler Dünyası dükkanımıza hoş geldiniz. Sağ olun. Dükkanımızda haritlan hemmesi Evropa'nın Orsiýadyň önümleridir, daşaryrdyň önümleri. Ine bağınçylar 8 manatdan, Twix'ler hem 8 manatdan. Bu bahan hiç yerde tapmaýaňyz. Otursana ördüm biraz. Gelin berde o wafilni tortlarymyzdan madyr akont kampaniýasynyň hiç yerde ýok haritler bize bardyr. Atlamayna bilýänsiňiz ýerdiňiz. Başga da üstüşüne önümlerimiz var. Ine çağalar için size näme paýlamana gerekdimi? Toy etjek bolýarsa. Toy etjek bolsaňyz, kiler süýçülerden göräýin. Biziň kilen hemmesem daşary süýçülerdir. Ödem şu wagt arzanna düşdi de gowy süýçülerimiz var kilellerde. Siz näil toy etjek bolýaňyz? Tam toýmaýasy, net toýmy? Şoňa göre gowy süýçülerden görkezäjek bolýan. Oğul bize ýörjek bolýar. Uy, siz öýrer ýaşda oğluňyz barmy siziň özüňiz diýipsiz saga? Gelin sizin. Aminine yaş mitte ölünmene ol. Meni öýdäkiler zor öýürdüler. Omur akly oýaşmaka öýürdi dina elliyetde.